Salam gadyrdan iyleşler, mähriwan doganlar. Doğruluk ýolu atly gepleşimide hoş geldiňiz. Gepleşiklerimiz arkaly Yaradyjy Hudaýymyzyň ýazgylaryndan hakykatlary öwrenip, Hudaýyň bereketli durmuşyna eýe bolmagyňyzy siziň üçin dilek edýärin. Biz siziň bilen İncilden öwrenmegimize dowam ederiz. We Yahyanyň hoş habary bölüminiň 5-nji babynyň soňky ayatlaryny öwrenip geçeriz. Siz nähildir bir bolan waka şaýat bolup gördüňizmi? Şaýatlyk ýa-da güwälik her birimiz üçin wajypdyr. Sebäbi biziň dünýädäki bolýan zatlar barada ýa-da taryhda bolan zatlaryň hakykatlygyny bilmekde, dogryny ýalandan tapawutlandyrmakda hem esas olup durýan zatlaryň biri hem dogry şaýatlyklardyr. Mysal üçin organ işgärleri kimdir birinin eden günäsini tapmak üçin şaýatlaryň şaýatlyklaryna esaslanmaly bolýar. Bular esasında kady hem höküm çykarýar. Kimdir birini tanamak üçin hem bize şaýatlyklar gerek bolýar. Geçmişdäki ýaşap geçen belli şahsiýetleriň hakykat ýüzünü kimdigini tanamak üçin hem güwälikler gerek bolýar. Hudaýyň taryhyny naky, ýagny biziň döwrümizden öňkü müň ýyllyklaryň dowamyna eden işleri hem, Hudaýyň belleýän peýgamberleriniň durmuşy hem we olar barada öwrenilmemiz hem taryhy şaýatlyklara we faktlara esaslananlar. Şonuň üçin hem Rabbimiz İsa Mesihi hem ýakyndan tanap, onuň kimdigini düşünmek üçin bize ol baradaky güwälikler hökman gerektir. Bu güwälikleriň bolsa İsa Mesihde bardygyny İsa Mesihiň özü bize ýatlady we bize görkezýär. Bugünkü öwrenjeklerimizde biz Mesihiň Hudaýdan gelendigini suwd edýän güwäliklere seredip geçeriz we olary öwrenmek arkaly İsa Mesihi tanap, iman edip, onnaky ajaýyp ýaşaýşa eýe bolarsyňyz diýip umyd edýärin. Gelin bu wagt İncilin Yahya bölümünün 5-nji babynyň 30-njy aýatyndan başlap okap öwreneliň. Ýazgy şeýle diýär: Men öz-özümden hiç sad edip bilmeýärin. Atamdan näme eşitsem şonuň ýaly çözgü çykarýaryn. Meniň kadylygym hakdyr. Sebäbi men öz islegim boýunça kadylyk etmeýärin. Meni iýbereniň iradasyny berja edýärin. Bu ýerde hem İsa Mesihiň ata Hudaý bilen birdigi we doğrulugyna oňa baglydygyny görýäris. İsa Mesih edýän işlerini, maksadyny Hudaýa tabin etdi. İsa Mesih ýer ýüzünde hiç bir zady öz şahsy maksady ýa-da şöhrat üçin etmedi. Hemme zat doğrulugyna, Hudaýyň maksadyna we islegine baglydy. Biz insanlar bolsa öz düşünjämize, isleglerimiz we maksadymyzy öňde tutýarys. Olary doğrulugyna Hudaýa tabin etmeýäris. İsa Mesih bolsa kämilligiň, mukaddesligiň hemme adamlar üçin misaly boldy. Bu sebäpden hem İsa Mesihiň bize düşündirip aýan eden zatlarynyň bary Hudaýynkydyr. Bu sebäpden hem hakykatdyr. Onuň düşünjesi hem edýän işleri hem Hudaýynkydyr. Şonuň üçin hem onuň kadylygy hakdyr. Bir zadyň hakykatdygynyň tasdiklanmagy üçin şaýatlyklar gerek we bu şaýatlyk edýän şaýadyň kimdigi bolsa has hem wajypdyr. Bu sebäpden İsa Mesih hem özü baradaky şaýatlygyň diňe özüne esaslanman başga da şaýatlyklara esaslanýandygyny aýdýar. Ol şeýle diýdi: Eger men özüm hakda şaýatlyk etsem, onda bu şaýatlygym hakyky bolmaz. Men hakda şaýatlyk edýän başga biri bar. Onuň özüm hakdaky şaýatlygynyň dogrudygyny men bilýärin. İsa Mesih şol wagt özüni dinleýän jemagata özü baradaky şaýatlygyň has wajyp bolan birinden, ýagny Hudaýdandygyny ýatladyar. Biz köplenç adamlaryň şaýatlygyny kabul edýäris. Adamlaryň aýdan sözlerine inanýaris. Emma şeýle şaýatlygyň we sözleriň Hudaýdan gelende bolsa kabul etmeýäris.
İsa Mesih baradaky şaýatlyk Hudaýdan gelen şaýatlyga esaslanýar we bu şaýatlyk dogrudur we kabul edilmäge munasypdyr. İsa Mesih üçin insanlaryň ol barada aýtjak şaýatlygy kän bir wajyp däl. Iň wajyp bolan şaýatlyk Hudaýynkydyr. Bilşimiz ýaly İsa Mesih baradaky peýgamberlerin köpüsi şaýatlyk edip peýgamberlik etdiler we onuň hakykatdan hem halaskär Mesihdigini tasdikladylar. Bu şaýatlyklaryň biri hem peýgamberler içinde iň uly saýylan İsa Mesih'i öz gözleri bilen görüp şaýatlyk eden we onuň döwürdeşi bolup onuň ýoluny taýýarlamaga bellenip peýgamber Yahyanyň şaýatlygydyr. İsa Mesih onuň şaýatlygy barada ine şeýle diýdi. Siz Yahyanyň ýanyna adamlar ýolladyňyz. Ol hem hakykaty şaýatlyk etdi. Emma men insan şaýatlygyna mätäş bolmasamna, muny siziň halas bolmaňyz üçin aýdýaryn. Ol ýanyp duran nur saçýan çıradyr. Siz az salym onuň ışıgyna gowunmak islediňiz. Birinciden Yahya peýgamber İsa Mesihiň her bir insanyň kalbyny, durmuşyny ýagtylandyrjak nurdugyny aýdyp şaýatlyk edipdi. Ýazgy bu arada ine şeýle diýär. Yahya nur barada şaýatlyk etmäge we öz şaýatlygy arkaly hemmeleri inandyrmaga geldi. Yahyanyň özü nur däl, ol diňe nur barada şaýatlyk etmäge geldi. İkinciden Yahya peýgamberiň İsa Mesih baradaky şaýatlygy İsa Mesihiň özünden üstünligini we ozal başda bardygyny tasdiklap şaýatlyk etmegidir. Yahya İsa barada şaýatlyk edip batly ses bilen ine menden soňra geljek menden üstündir. Sebäbi ol menden hem ol bardy diýenim şudur diýip gıýgyrdy. Üçüncüden İsa Mesihiň has beýik hormata we öwge munasyp bolandygyny aýdyp Yahya peýgamber ol barada şaýatlyk etdi. Dördüncüden İsa Mesihiň dünýäniň günäsini öz üstüne alyp gutuluşy üpçün etjek Hudaýyň guzusudygy barada hem şaýatlyk edipdi. Ýazgy bu arada şeýle diýär. Ertesi gün Yahya özüne tarap gelýän İsany görüp, ine şu dünýäniň günäsini öz üstüne alan Hudaýyň guzusudur diýdi. Beşinciden Yahya peýgamber İsa Mesihiň Hudaý bilen bir bolanlygyny şaýatlyk edip şeýle diýipdi. Men onu tanımayadım. Ýöne meni suw bilen çokundurmaga ýollan Hudaý maňa ruhun iýinip kimiň üstünde duranyny görsäň, mukaddes ruh bilen çokundurjak şoldur diýdi. Men görüp onuň Hudaýyň ogludygyna şaýat boldum. Yer ýüzünde hiç kim barada şeýle köp şaýatlyk we peýgamberlik edilip, hayran galdyrjy hakykatlar aýdylmany. İsa Mesih Yahyanyň şaýatlygyny tasdiklaýar we onuň aýdanlarynyň dogrudygyny aýdýar. Yahya peýgambere köp adamlar inanypdylar we onuň ýanyna barypdylar. Yahya esasy ünsü özüne däl, İsa Mesih'e gönükdiripdi. Yahya peýgamber öz durmuşyny Hudaýyň dogrulygyna bagyş edip, ýan-ýan bir çıra boldy. Ýagny saçmaly ýagtylygyny, täsirini ýetirip gitdi we wezipesini berja etdi. Adamlary ýagtylygyň çeşmesi bolan, baky nur bolan İsa Mesih'e gönükdirdi. Yahya peýgamber ýaly her birimiz hem nur bolan Mesih'ten ýagtylanyp, ýan-ýan çıra bolmaga çalışalyň we Hudaýyň her birimiz üçin bellen gullugyny anamly berja edip ýaşamaga Rebbimiz bize ýardam etsin. İsa Mesihiň göklerden inip, ozal başda bar bolan Hudaýdan çykyp gelendigine bolan şaýatlyk diňe Yahya peýgamberiň aýdanlaryna däl, has beýik şaýatlyga esaslanýandygyny İsa'nın aýdanlarynda görýäris. Ine bu barada ol şeýle diýdi. Emma meniň Yahyanyňkydan has beýik şaýatlygym bar. Sebäbi berja etmegim üçin atanyň özüme tawşyran işleri
Ýagny şu edýän işlerim meni atanyň iýberendigine şaýatlyk edýär. Hakykatdan hem kimdir biriniň eden işleri onuň kimdigine, nähilligine, nähili güýje, ygtyýara eýedigini görkezýär. Kimdir biri özüni diňe sözlü däl, işde görkezmegi gerekdir. Eger biri gelip diňe gepläp, iş ýüzünde aýdanlaryny berja etmese, beýle adama gulak asmak islemez. Dogrymy? Muňa meňdeşlikde İsa Mesihiň işleri, ýagny onuň görkeden gudratlary, alamatlary, gudrat bilen adamlara şifa berişi, ölüleri direllişi, jin arwahlary adamlardan kovup olary sagallyşy, suň ýüzünden ýöremegi, ýer tupana höküm edip bilmegi, ähli zatda ygtyýarynyň bardygy, müňlerçe adamlary 5 çörek we 2 balyk bilen doýurup bilmegi we başga da köp gudratlary onuň gudraty güýçlüniň özüdigine şaýatlyk edýär. İsa başga bir ýerde şeýle hem diýipdi. İsa olara: "Men size aýtdym, ýöne siz iman etmeýärsiňiz. Atamyň ady bilen eden işlerim meniň kimdigime şaýatlyk edýär. Egerde onuň işlerini edýän bolsam, onu maňa ananmasaňyz da edýän işlerime ananyň. Şonda atanyň mende digini, meniň hem atadadygyma anyk göz ýetirärsiniz." Biziň İsa Mesihiň hakykatdan, gökden, atadan çykyp gelen halaskar Rebdigine düşünüp inanmak üçin diňe bir İsa'nın sözüne däl, onuň eden işlerine seredip hem muňa inanyp biljekdigimizi we inanmalydygymyzy ýazgaýdy. Ine ol şeýle diýip başga bir ýerde adamlara ýüzlenipdi. "Meniň atadadygyma, atanyň da mennedigine iman edin. Hiç bolmanyna görkeden gudratlarym üçin iman edin." Gadyrdan ýyleşim, İsa Mesihiň Hudaý bilen birdigine ýene-de nähili şaýatlyk seniň üçin gerek. Hiç bolmanyna İsa Mesihiň dünýäde bu wagta çenli hiç kimiň edip bilmedik gudratlary edenligini görüp ona iman edin. İmansyz galmaň. Biz şu ýöreçenli eýem İsa Mesih barada birnäçe şaýatlykları, ýagny birinciden Yahya peýgamberiň birnäçe şaýatlyklaryny, ikinciden İsa Mesihiň aýratyn işlerinde, ýagny gudratdyr alamatlaryna, aýratyn taglimatyna we durmuşyna, ygtyýarlaryndaky şaýatlygyny gördük. Indi bolsa, üçüncüden bolsa, İsa Mesihiň kimdi bu baradaky iň beýik we wajip bolan şaýatlygyň gönü Hudaý tarapyndan bize berilendigini görýäris. Ýagny Hudaýyň özü gepläp, adamlaryň onuň sesini eşidip, onuň aýdanlaryna şaýat boldular. İsa Mesih bu barada ine şeýle diýär: "Meni iýberen atanyň özü hem men hakda şaýatlyk etdi. Ýöne siz onuň ne sesini eşitdiňiz, ne de yüzünü gördüňiz. Kalbyňyzda onuň sözleri ýok. Sebäbi siz onuň iýberenine iman etmeýärsiňiz." Hudaý İsa Mesih barada ine şeýle diýip göklerden seslenipdi. İsa suwa çümdirilip çykan badyna gökler açyldy. Ol Hudaýyň ruhunyň kepteri görnüşde öz üstüne iňip gelýänini gördü. Şol wagt gökden "Bu meniň söwer oglumdyr. Men ondan köp razydyryň" diýen owaz geldi. Görşümiz ýaly, Hudaýyň özü İsa Mesih barada seslenip şaýatlyk etdi. Hudaý sesi we sözü bilen öz söwer oglu İsa Mesih barada şaýatlyk edipdi. Hudaý hiç kaçan, hiç kim barada şeýle şaýatlyk etmändir. Hudaýyň özüniň İsa Mesih baradaky şaýatlygyny eşitmek nähili ajaýyplyk. Emma gynansak da İsa'nın bu özü barada aýdylan sözlerini dinläp oturanlar da we bugünkü biziň gepleşiklerimizi görýänleriň arasynda hem bu şaýatlyklara inanmaýanlar bar. Çünkü olar ne Hudaýyň sesini eşidýärler, ne de bu aýdylan hakykatlar olaň kalbyna orun tapýar. Çünkü iman etmeyen adamlar öz akıllarına,
düşüncelerine Hudaýdan bolmadyk başga birleriniň şaýatlyklaryna esaslanýarlar. Bizde bolsa Hudaýyň özüniň Mesih baradaky şaýatlygy bardyr we biz olara iman edenleriz. Mundan başga da Hudaýyň İsa Mesih'däki şaýatlygyny İsa Mesih'i görüp onun kimdigini tanamak arkaly hem bilip bolýar. Çünki Hudaý özüni İsa Mesih'de aýan edenler. İsa'ny görenler Hudaýy görenlerler. İsa Mesih'i kabul edenler Hudaýy kabul edenlerler. Bu arada ýazgy ine şeýle diýýär. Hiç kim hiç haçan Hudaýy görenlerdir. Onu bize atasynyň guçagynda bolan yeketek oglu tanatdy. Meni görýän, meni iyi bereni de görýändir. Maňa iman eden herkes garaňkylykda galmasyn diýip, men dünýä nur bolup geldim. Meni çyndan tanasaňyz, atamy da tanarsyňyz. Inni onu tanaýarsyňyz, onu gördüňiz diýdi. Filippus oňa, "Ya Rab, atany bize görköz, bize şol yeterlik" diýdi. İsa oňa şeýle diýdi: "Ey Filippus, men siziň bilen şeýle köp wagt bolsamna, meni tanamadyňmy? Meni gören atany da görenler. Sen atany bize görköz diýmeň näme?" Bu sebäpden hakykatdan Hudaýy görmek, onu kabul etmek isleýänleriň bary İsa Mesih'e iman edip kabul etmelidirler. Çünki İsa Mesih we Hudaý birdir. Şonuň üçin İsa Mesih şeýle diýipdi: "Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim atanyň ýanyna baryp bilmez." İsa Mesihsiz hiç kim Hudaýa we Hudaýyň cennet mekanyna baryp bilmez. Bu ýokarda öwrenip geçen İsa Mesih baradaky ajaýyp şaýatlyklaryň üstüne başga da mukaddes ýazgylarda beýleki peýgamberler arkaly Hudaýyň bize ýetiren şaýatlyklarynyň hem bardygyny İsa Mesih aýdýar. Ol ýanyndaky dinler we kanunçy ýahudylara şeýle diýdi: "Siz ebedi ýaşaýyş mukaddes ýazgylardadyr öýdüp, olary ihlas bilen öwrenýärsiňiz. Olar bolsa men hakda şaýatlyk edýärler. Emma siz ýaşaýşa eýe bolar ýaly maňa gelmek islemeýärsiňiz." Bu ýahudylarda Hudaýyň köne ähd ýazgylary, ýagny Tövrat, Zebur, peýgamberler ýazgylary bardy. Olar bulary gowy öwrenipdiler. Hatda köplenç ýat hem tutupdylar. Emma olardaky İsa Mesih'e tarap görkezülen işaratlary, peýgamberlikleri welin bu wagt gören okdylar. Çünki olaryň ruhu gözleri kördi. Hudaýyň akyldarlygyny pes göwünlükde, boyun bolmakda gözlemän özleriniň gedemligi, insan akyldarlygy, bilimi bilen gözläp, Hudaýyň akyldarlygy we gudraty bolan İsa Mesih'i ret edýärdiler. Olar ýaşaýyşy gözleseler de, ýaşaýyşy almak üçin ýaşaýyş bolan İsa Mesih'e gelmek islemeýärdiler. Bu wagt hem dürli başga dinläki adamlar Hudaýa, peýgamberlere, ýazgylara inanýandyklaryny aýdyp da bütün mukaddes ýazgylaryň merkezi habarı bolan hoş habara, ýagny İsa Mesih baradaky ajaýyp habara inanmaýarlar. Munyň bir sebäbi hem adamlar adamlardan övgü, hormat gözleýärler. Ýa-da özleriniň ata-baba dinlerini taşlasalar, bu dünýäde ýitirjek zatlary köp bolansoň, olary ýitirmekden gorkup, iň gymmatly we wajib bolan Hudaýyň söýgüsünden, ýaşaýşyndan mahrum bolýarlar. İsa Mesih'iň başga bir ýerde bize duýduruş berişi ýaly bütün dünýäni gazanyp janymyzy baky dowdak odunyna ýitirsek, bize näme peýda bolar? İsa Mesih'i insanlaryň ret edenligi ýa-da bugünler hem ret etmegi onuň maksadyna, kimdigine täsirini ýetiren ok. Çünki olu biziň öwgimize ýa-da hormatymyza garaşly biri däl. İsa Mesih'de Hudaýyň öwgüsi, şöhraty we razylygy dolu bardyr. İsa Mesih'i kabul etmeýändikleriniň ýene bir sebäbi, ol adamlaryň öz adyndan gelip, öz şöhratyny gözleýänleri kabul edip, şolaryň ýzyna eýerýändikleri üçindir. Bilşimiz ýaly,
Köp adamlar öz adından gelip özünü kimdir bir edip görkezmek maksadı bilen tarihte ad-awry, şan şöhret koymak maksadı bilen hareket ediyor. Köp adamlar hem olara inanıp olardan alacak övgüsüne, kabul edilmesine, peydasına kulluk edip yaşayarlar. Neticede olsa canlarının halaskari, yaşayışın çeşmesi olan Hudaya inanmayarlar. Şonun üçinem İsa Mesih özünü dinläp duran halaýyga şeýle diýipdi: Men insanlardan övgü agtarmaýaryn. Emma men sizi tanaýaryn. Sizin kalbyňyzda Hudaýyň söýgüsi ýok. Men atamyň adyndan geldim. Siz bolsa meni kabul etmeýärsiňiz. Ýöne başga biri öz adyndan geläýse, siz onu kabul edersiňiz. Siz biri-birinizden övgüler kabul edýärsiňiz. Emma yeketek Hudaýyň övgüsini gazanmaga çalışmaýarsyňyz. Onsoň nädip sizde iman bolsun? Doğrudan hem adamlar bir-birinden övgü almaga, şöhret gazanmak üçin hemme zat edýärler. Her bir zada başurýarlar. Hatda kıyın ağır işlere hem başurýarlar ve bulary gazanmak üçin hemme zadyny hem gurbanlyk berýärler. Emma özlerine rehim şefagat eden, gutuluşu öz canını ve mukaddes ganyny tölek hökmünde berip bize bolsa muny mowt sowgat hökmünde berjek bolýan İsa Mesih'i kabul etmäge bolsa çalışmaýarlar, hereket etmeýärler. İsa Mesih'i kabul edip Hudaýa övgüler getirenler Hudaýyň razylygyny we övgüsine eýe bolarlar. Bugünkü öwrenjek iň soňky ayatlarymyzda İsa Mesih'i Yahudilara we bize soňky şaýatlygyň Musa peýgamber tarapyndan özü barada edilenligini aýtmagadyr. Ol ine şeýle diýe: Atanyň öňünde men sizi aýplaryn öýtmäň. Sizi aýplaýan öz umyt baglaýan Musaňyzdyr. Siz Musa inansadyňyz, onu maňa da inanardyňyz. Sebäbi ol men hakda ýazdy. Onun yazanlaryna inanmaýan bolsaňyz, onda meniň aýdanlaryma nähili inanjaksyňyz. Bilşimiz ýaly Musa peýgamberler arasynda has belli bolan, biziň iýleşlemimiz üçinem tanyş bolan peýgamberdir. Ýewreýlerde Musa peýgambere bolan aýratyn hormat bardy. Çünki Hudaý olary Musa arkaly gudratlar görkezip, Misir gulçulugyndan halas edip, olary ata-babalaryna wada eden toprağa, watana alyp barypdy. Musa peýgamber bilen İsa Mesihiň arasynda gaty köp ruhy maksatda bolan meňleşlik bardyr. Hudaý Musa peýgamber arkaly aýratyn bir peýgamberiň İsrail halkyndan gelip çykjakdygyny wada berip, olaryň bu peýgambere ananyp boyun bolmaklaryny talap edipdi. Bu arada ine köne ähde şeýle diýip şaýatlyk edilenler: Hudaýyňyz Reb siziň üçin öz halkyňyzyň arasyndan meniň ýaly peýgamber çykarar. Siz şol peýgambere gulak asyň. Kimde kim meniň adymdan sözleýän peýgamberiň sözlerine gulak asmasa, ol adam bilen meniň özüm hasaplaşaryn. İsa Mesih ýazgylar arkaly Musa peýgamberiň bu aýdýan sözleriniň özü baradadygyny olar aýtdy. Eger olar Musa peýgambere inanýan bolsalar, onu İsa'nın halaskar Mesihdigine hem iman etmeliler. Kadırdan iyileşim. Sen Musa peýgamberiň Tövradyna inanýar mısın? Onun aýdanlaryna inanýar mısın? Olara inanýan bolsaň, onda olaryň İsa Mesih barada aýdanlaryna hem inanmalysın. Kadırdan iyileşler, mähriwan doganlar. Bu gepleşigimiz arkaly biz Rebbimiz halaskar İsa Mesih barada ajaýyp şaýatlyklary öwrenip geçdik. Eger biz ýöneköy adamlaryň öz adyndan berýän şaýatlyklaryna inanyp da İsa Mesih baradaky şeýle köp wajyp we gymmatly bolan şaýatlyklary görmezlige salsak, kabul etmesek, onu nä dogry bolar we biziň bu imansyzlygymyz bizi baky ölüme, hökm edilmäge alyp barar. Bu öwrenenlerimiz arkaly siz İsa Mesihiň hakykatdan hem Rebdigine düşünüp, onun biri bar Hudaý bilen bir bolanyň özüdigine
düşünensiňiz we inanansyňyz diýip umyt edýärin. Eger gepleşiklerimiz arkaly oňa iman eden bolsaňyz, onda bu ajaýyp çözgüdüňizi biziň bilen hem paýlaşyň. Bu wagt bolsa Rabbimiziň bereketleriniň, diňçliginiň, akyldarlygynyň siziň bilen bolmagyny dilek edip, siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun. Aramızda başarıcı Rab Hudayım aramızda başarıcı ol götürsün hemeden beyi hükümlü ve güçlü ve şatlıklı ol baş tutan aramızda asırdan asıra amin. Rab Hudayım aramızda başarıcı Rab Hudayım aramızda başarıcı ol götürsün